Salam dostlar we dogonlar. Bu kebeleň reklamasy däl, bu uzakdaky ýakynymyň täze sany. Gahrman arkadamynyň saýasynda hormatly prezidentimizden arkadaly gahrman ýerdarymyzyň parasatly ýol başçylygynda gün saýyn fajarlap ösýän toýlar ülkesi Türkmenistanymyzda bugün ýene de bir döwletli ojakda uly toý toýlanýar. 2025-nji ýylyň 4-nji iýul güni Aýböwür toý mekanynda Suraýgyň bag toýlar toýlanýar. Bizem häzir Suraýgyň bag toýuna gatnaşýas, özüm kimin adyndan elbetde Kadir Kuwatda Russiýa Federasiýasynda bolan öýlenýän ýigdimiziň İlmrat Janyň adyndan barýar. Şu pursatdan peýdalanyp diýilen bir gowy söz bar. Pursatdan peýdalanyp biz anna gelagymyzy Aýsultan gelinejemidi, ýagny İlmrat Janyň mehriban hurmasyny, gäwesini toýly güni bilen tüýsürekden gutlaýas. Anna gelaga Aýsultan gelineje toýlarymyz dowamly bolsun, döwletli gapyňyza ýagşy arzuwlary, ýagşy umytlary kalbyna beslep, gadam basýan Suraý geliniňizden ayağı düştüm, kademi arasını dile ediyaz. Davaran sebepkarları İlmrat Suraý sede uzak hem bağıttın dolu durmuş ardılar. Onun hem yakıvan tomaşaşlar Ceyhun Production tarafından yadık edilen ve tayarlanan size kudurlanan oğudan fırsatlara bilelikte tomaş edilen Aýböwür toý mekanından Suraýgyň bağıt toýundan yürüyte İlmrat Janyň haýyşly oýunça. Ceyhun Production Döwra İsmailov Halipam uzakdaky ýakynym başdyna. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum mehriban adamlar, hormatly otowduflar we otowduflaryň hormatly mehmanlary. Meňe toýlar gutly bolsun diýäs. Men häzir şeýere kimiň adyndan geldim? Elbetde öýlenýän ýigdiň İlmrat Janyň adyndan geldim. Gudalar bir el sarpa eýleýin. Sasseva indi gudalar siziňki meňe men özüme gulaýrak çagyrýar gelýär. İlmrat Janyň mehribanlary, Hojabaýewlar. Ýa-da keläýin men gelmegilmekden haýyş edýäs. Gudalar öýlenýän ýigdiň mehribanlary jem bolýas. İlmrat Janyň adyndan, ýagny Russiýa Federasiýasyndaky öýlenýän ýigdimiň adyndan ýürüýte taýýarlanan söýgü çemenli şeýlede Ceyhun görnýärmi şu tarapdan. $100 Suraýa sowgat etjek. Bära keläýin Suraý. Inni mehmanlar bir hemmiýemiz bir el sarfa eýleýin, hemmiýemizden haýyş edýäs, el sarfalyk. Inem gudalar sizden haýyş, häzir güni gelinimizi seredip, Suraý seredip, bagty bolny gyýgyrýas, özüm şu sesimiz etrafa däl, iskra däl, güni Moskwa barp ýetirýär gyýgyrýas bolýarmy? Alanda öýlenýän ýigdiň mehribanlary Suraýa ile şeylerek arzu edýärler. 1, 2, 3. Ile şu arzulara goşulýan mehmanlar bolsa el çarpýarlar. El çarpýas. Kim goşulýan bolsa el çarpýas. Ilim bu owadan gülüm $100 sowgatlaryň kemmesi däl häzir ýürüýte İlmrat Janyň jigsi Aýnadar Janym mehriban gelinejesini bugünkü bagtly günü bilen gutlap öz boşy toý sowgadan ýagny ajaýyp aýdyn taýýarlapdyr häzir. Men gudalarym toýyň hemme mehmanlaryny ana şol ýanglanjak ajaýyp aýdymyň aslynda Tans meýdan çagynda çagyrýan elbetde Suraý doganmadan Tans meýdan çagynda görmek istäýän gudalar Suraýyň daşyny urşaýas, Aýnadar Jan bolsa owadan aýdym bilen mehriban gelinejesiniň bagt agşamyny dowam edýär mehribanlar. Ceyhun Production'ın internet sahypalaryna owadan fursatlara hemen bilelikde tomoş edýär. Bu uzakdaky ýakynym. Siziň uzakdaky ýakynlaryňyzyň garaşylan günlerinde garaşylmadyk gutluklar, sowgatlar. Aýnadar Jan dowam edýär. Hememiz saat edýär. Gudalarym, hemme mehmanlarym. Tanıtaýar. Dilhani silayn gözleriňi, Burhani biraz gürleşeli. Eýjeci gözi, it kaşık gözi, nazlıcı gözi, alarmyň sözümi gözer gijeniň ay, ýok içeride tay, genç bizin çaldy meniň janymy.
Bizim çalı menin canı var. Dodo balyalı onun, esitimin yalı onun. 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 Dinleri yok olma. Biri gel la, biri gel David ya senleri yok oldu. Hani yapamadı, sen seviyor. Tedbiriň ahyrynda toy tutýan bagtyar ýaşlara Ilmirat bilen Suraýa ýene bir ýola uzak bagty durmuş ardy gödýäs. Ähli ajaýyp arduglaryň amala aşýan ülkesinde jan watanymyz Türkmenistanyna toýlar toýdurulýan.